Esselamu aleyküm. Go'maya dalaňyz. Go'suňyz bilýän go bolup. Allah ilk versin ýa-da Türkler şon ýaly. Ey, gülsemmi, aglasammy ýa öz halym özüm bilsemmi. Neýse, dün Dursultan aýarly bolunçy. Ýeňe degmäýinem diýen ýöne bolanoklar. Menen birini aýtmaly, kamera aýtmaly, ýene birini aýtmaly. Bilýän diňlemersiňem, görmersiňem bolan ýöne. Dik kalmaly bolýar. Näme üçin? Dün Nurmuhammed Bazarow çykyp ýeke jözi protest ýapypdyr. Hakyny talap edipdir. Bu dogry zat edipdir. Hawa sen etme diýipsiň. Bolýar sen ýalňyş diýipsiň. Inni sen ýalňyş diýenim bilen sen oňky ýalňyş bolýar. Dursultan. Bolýar. Edipdir da, taň edipdir. Onu köpçüligiň içine gelip şo taýda aýdýan, "Vay diýen, o diýen, men ejeme söwgdi, özüme söwgdi, bajyma söwgdi" diýen, dil ýetirdi diýen. Onka söwgseler bolanokmy diýen. Dursultan sen niçin näme? Men daha düşünüp bilemem. Indi soramasynmy şol? He? Soramasynmy? Hakyny. Dogry aýtýar şo çağa, şo görüli. Ne dün geldiňiz, üstünden bassyňyz o. Bu uzak gün TikTok'da däller kafa ýedi. Näme üçin beýtdiňiz onu? Şoňa sen niçin näme diýen edýär şol? Edäý urrany bolaýyň o. Gaýrat edäý Dursultan. Pikir etme, bu dünýä bara. Sen etrafynda töwrüňde dolanyp öýtme. Saňa bagly däl bu dünýä. Sen bolsaň, bolmasaň mara, şu dünýä dolanýa, pikir etme. Yani özüňizi hemmeňe de işte bir özüňizi bir önemli, bir seriöz bir hukman gerekli adam bir pikir etme o. Sen boldun bolmadyň, putur köp hemmeňe de geçip men üçin geçerli. Yani özüňi o kadar önemseme o. O kadar önemseme. Onun ýaly özüňizi önemseýän bolsaňyz, özüňizi ýönetesiňiz gelýän bolsa bara, birinji bile özüňizi ýönetmäni, özüňizi dolandyrmagy, özüňizi erkedip bilmäni öwrenip o. Özüni erkedip, özüni dolandyryp bilýän adam, dünýäni dolandyryp bilýän adamdyr. Duýgularyňy kontrol et. Gaharyňy, ýa-ni üzülmäňi, gynanmaňy, gaharyň gelmeňi, begenmeňi ýerli-ýerine kontrol ede. Jany gelip bir näle hereketiňiz bar? Bilmedim. Atamra da dün gördüňmi? Dursultanyň ýagdaýy bar. Dursultanyň ýagdaýynyň iki hissesinden hem beter bolýan sen. Özüň bara, men sana diýdim ha, onu gatyrpsyň menden. Gidýän o dälre, bara köp baňçy, aýnan bir gidýän o dälre. Aýna, samdyk kuş kelle. Kimlize şağa şol. Dün maňa da diýdi, hemme diýdi. Men oňa söwüşmem. Men oňa söwüşmedim. Men näme üçin söwüşeň oňa? Biri däl bolsa. Menim oňa söwüşip däl seni söwüşýän bolsa. Men ondan beter boldum bolýar. Oşoňa pikir edip görüňokmy? Vay maňa gerek gel, maňa. Ya hiçime gerek gel ho. Canlı onu beýtme. Hiçime gerek gel. O, şoň kellesi go gel. Akly ýeten o. Söwüpdir, ejeň diýipdir, başyň diýipdir. Nurmuhammedem söwüpdir. Nurmuhammed annaýfam söwýärmäň. Söwýär. Näme deň olaýyn şoň. Haýsy bir söwgünde deň bolsa. Haýsy bir diýen edeni bilen bolup baranowa. Her kim etjek diýen bilen edilýän bolsa gözüne ýeter da o. Goýuňa ham çağıpan ýaňyz. O, iki ýaşly çağa da bara. Şolam ejeňizkeňi bilýär, söwgü bilýär, şolam bagşlarsyňyz bol. Ýöne. Hemmekşi söwmen bilen, hemmekşi diňläp bilen, hemmekşi bagşlap bilen, geçirimli edip bilen, aňlaşyly bolup bilen. Açyk aňlaşyly bolar gerekmede. Ha? Şu wagt siz maňa diýersiňiz. Ay bar git de senem özüň aýtdy, öz ýoluň bilen neme diýer biziň ýolumyz zat diýen bol. Inni sen pikiriňçe sene adaha, sen o devete, mevete, menem tebete, entebe bol oturaýmy gurguşdy. 4 sana adam ýanyma. Ýok, biz 4'den kän. Ay biz gat känlik diýme. Deme. Niye biliyor musun?
Farhat Meyman Kulübü için 3 hepte de 77 golü ölüyüp topladınız araya. Oňama menime bağın içinden men ýala bir onlar söz watayda. Siziňe hemmeňe goşundy 20 eten. Seret hemme topar goşundy 20 eten bolsa. Hemme topar goşundylar. Siz wara men näme üçin 4 sanadym oturup onu ne ködüm oturum boldy. Ye ködüm oturum has bolny. Men näme üçin 4 sanadym bir ýan botum peýda ýok. Özüňizle alalmy? Sen ýaly, men ýaly. Men näme üçin özümi allaýyn? Özüň allap bilmän bolsaň başga hiç kime allap bilmeýär. Özüňden bilmeýäsiň hiç kimden bilmeýär. Gerçek bu, hakikat bu dünýäde. Hakikatlardan gerçekler kaçınılmazdır. Bizim görmek istemediğimiz, kaçtığımız şeyler aslında görmek mecburiyetinde olduğumuz şeylerdir. Biz şunu istemesem şu gerçek bir hakikat bilen yüzleşmeli olýar. O hakikat näme? Biz ne etdiýenim bolsaň, ne etdiýenim bolsaň birleşäýmeli, agzybir bolaýmyl, başga ýol ýok. Hiç kim göz gaş çekip duran, hiç kim gowur bayır ülüp yatan oku olunlar, yegiler doğunlar, digiler, ağalar. Hiç mi göresin bel, hiç kime söýelmem. Men ýek özüm otursam as bolur ýa. Ýek özüm ýaşasam, ýek özüm bu. Men ýek özüm otursam bolur ýa. Maňa ýek özüm günüm görýär. Bilýärmi? Ýöne şu döwlet bizim watanymyz hemmämiz bolansoň, hemmämiz birleşip biragyslan ulemeli bolýar. O halky milleti ýurduň içinde aşymyş o aňarsy berdi onu goý. Bayrak etdiň ba näme derdiňiz bar o sizin? Men düşünüp bilemem. Näme üçin şu hakikaty biz görýärmiz aba? Näme üçin zagzyr bolup bilemizok? Näme üçin? Näme üçin biragyslan gurlap bilemizok? Men ütçükkä. Ya etmagam. Ýöne etmeden şu taýda oturarsyňyz ha. Ya da o şu nememi? Derneğin nemesimi şu bina bara, şu taýda oturup şoňa goňýanyzmy, näme diýäňiz? Şu binany komple opşu berseler, apartman durşuny saňa berse 3 aşağı, 5den aşağı neçen öňler ýol we bolsa da alma ho. Bir wagtdan o zatdan gyzyk gatça. Erdogan saraýyny berse men gerek gelýin, olanlar gyzlar. Magtumlar tamlaýdypdyr. Özgü ýurtda şawulanlar öz ýurdunda geda bolypdyr. Bir wagtdan soň gidesiň geler öz ýurduňa. Biziň ýa şu wagtymyz şu wagt, beýlimizde kuwat ba wagty, kellämizde aklymyň azyjyk ba wagty. Akly hereket edeliň. Ýaşyňyz gidip barýar, öz-özüňiz farkynda baryň. Inni saçlaryňyzy şurada, agara urady, düşürady, garraýaňyza. Inni goýaýyň o çekeleşmän o. Birek öňe sürjek bolup, birek astyrjak bolup, bu neýin derdini? Näme derdi alatasy? O bir ýerde Nur Muhammedan naýf ýertilip ýatyr. Titrep, pullyp, goý diýil ýa goýman bilen o. Goý bu. Gidip baryp 2 sagatda düşünürýän bolýar. Gidip barýaka bu. Bölünek, men hakymyň helal etmeýärim diýip, sen hakkynda bar ýa. Sen hakkynda. Gördüňmi näme boldy naýf ha? Näme boldy? Janyň ýanyp çykan bu. Adam halka çyk diýen bolýarmy? Sen gelben bu Nur Muhammed bazar fakry öwredýän. Lan sen şoň kopýasy. Üşen. Nur Muhammed, sen şoň kopýasy. Niye konuşuyorsun lan sen? Sen hem şoň kopýasy. Men sana aýtmadymmy? Goýulyş konuny kapatar diýdim, etmediň ha? Beýle. İlka bording soň çykyp barýakam ýok, çykyp gitdiň ha? O efirlerde maňa daýyn diýýär zatdan näme? Meni awtonom üçin. Ýok, okşaý diýen biziň bolşumyz şu. Birek men hiçin gözüm görmek. Hemmäňe aýtdym, menim kemçiligim badyr ýöne. Alçygymyza birek dinläliň. Dinlemäni başaralyň. Bir söýýänem bolsa, gygyrýanem bolsa, jogap berenim sen onuň üstünlüğüne manyny beren o. Sen söýüşsiň şondan tantyp bolmaň manyny ber. Adam bir mutda dinlemäni başarýan adam bar. Dinläp bilen akylly adam bir mutda 500 tane söz kellesine ýazyp bilýär. Albilýär beýnsini. Gurlayan adam. Normal adam da. 200 söz gurlap bilýär. Ýöne alýan adam 500 ýyl bilýär. Emma dinle sarp bilýär. Hey, otur sen alyp bilen goň.
Edip oturdun ýa-da bara. Edip A diýmäke B, B diýe o C, D bitmeli elbeydi. Dinlemeli oturup çyk. Dinle 1 minut dinle, 2 minut, 3 minut dinle birini. Dinle. Tamam şoňa dinländiň bildir. Bir şeyden oturýan o köpüňden. Neden bolýar? Bile özüm köpüňden. Beýmedir öýtýän. Bu gidişimize biz gider. Şu gidişimize biz garrasak ölen galar. Çağılanmadan başka yurtlara kulçulu oradır. Givatam eden olursa ay o yurt göken, bu yurt göken, o tayda dörlelerde hem tayda. Şey deyip gururun edersiniz. Bir de ne öne talamız uğradan olursa biz hem şey deyip uğradırsınız. Görürsünüz. Son yer bu olursa ayıp. Bir geri şoluralap görünüyorsa olur. Zaten şunu isteyen de adam ne istiyorsa onu yapar. Bize bağlı hemmeler. Yurdun içi taşımlar. Koy. Sen var ya. Ben ne fikre canlıkken bileyim. Bir hakuku edip, talep edip bilýän adamlar, şoňa aňy ýetýän adamlar bolup bir az bir bolup bilen bu ilk galan adamlar koy. Bolýar. Koy. Galan adamlar. Sen biz az bir bolup bilen bu. Ey, baryň bolsun 20 tane adam ýok. Baryň bolsun oly, ay biziň toparymyz. Ay biziň lan. Hemmeňem akylly. Akyllyken bırakılla mehtaç diýer. Oğul biri adyna aýdyp oturman azatdan ýa. Hemme bırakılly ýöne. Bırakılly adam mehtaç. Bırakılly orta janyň gurban bolsun. Bırakılly tap berdiň. Çyksa bir ýerden.